internet we söz azatlygyny berkçäklendirmekde tanqidlanýan türkmen häkimetleri ýurdun kiber howpsuzlyk gullugy üçin 29,4 milyon euroluk ýürüti inzamlary targandygy barada maglumatlar peýda boldy. Bu barada Türkmen News nesiri özüne iletirli bolan prezidentin gol goýundygy aýdylan dokumenti salgylanyp habar berýär. Bellesek azatlyk öz sismelerini we habarçylaryna bu dokumentin asyldygyny häzirlikçe tasdikladyp bilmedi. Sol wagtky prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 2021-nji ýylyň 18-nji aprelинdaky kabul edendigi aýdylýan kararynda Türkmen Aragatynsyk agentligine agentligiň ýanyndaky döwlet kiber howpsuzlyk gullugy üçin ýürüti enzamlary we program üçinçiliklerini satyn almak, getirmek, gurnamak we hünärmenleri okutmak barada Ruminiýanyň NTT Data Romania SA kampaniýasy bilen şertnama baglasmagy ıhtiýar berilýändigi aýdylýar. Şertnamada bu teristlerin we hyzmatlaryň bahasynyň goşulun baha üçin talyt hasaby alynanda 29.401.506 euro deňdigi bellinilýär. Sol bir wagtda bu hyzmatlaryň we teristlerin internet üçinçiligini gözgörtüli çäklendirýän garasy habar saatlerini sosial torlary pitikleýän we VPN hyzmatlarynyň dagy öňüni alýan türkmen häkimetleriniň anyk haýsy maksatlar üçin ulanjakdygy aýdynlaşdyrylmaýar. Türkmen News nesiri Ruminiýanyň gurrungy jankarhanasyna şertnamadaky teristleri Türkmenistana uğradyp uğratmandygy, şeýle-de bularyň interneti pitiklemek we söz azatlygyny çäklendirmek üçin ulanılıp ulanylmajakdygy baradaky soraglar bilen uğradan hatynyň jogapsyz galandygyny belleýär. Türkmenistanda internet döwlet tarapyndan bir gözekçilikde saklanýar. İnternet hyzmatlary ýeketäk döwlet prowayderi tarapyndan üpsünedilýär. Azatlygy ma'lum bolýaly, Türkmen Telekom kompaniýasy ulanjylary gözegçilik etmek we Aragatynsyk pitiklemek üçin täze enzamlary edinmek bilen tehnik bazasyny ýygyderli täzelemek isini alyp barýar. Azatlyk radiosynyň 2019-njy ýylda geçirenlerine we türkmen häkimetleriniň ýurtda interneti çäklendirmek üçin Roden Schwarz nemitz kompaniýasy bilen hyzmatdaşlyk eden bolmak ähtimallygyny ýüze çykardy. Hasazal türkmen häkimetleriniň başga daşar ýurt kompaniýalary bilen bu uğurda gizlin hyzmatdaşlyk edendigi 2015-nji ýylda çap edilen derňewlerde tasdik boldy. Her ýyl halkary guramalar tarapyndan düzülýän medeniýet we internet azatlygy görkezüjilerinde iň soňky titrleri eýeleýän Türkmenistanyň häkimetleri bu baradaky maglumatlara hiç kile reaksiýa bildirmeýärler. Bellemeli ýeri ýanwarda geçiren Giňişlerin Howpsuzlyk Mejlisinde Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýokary derejeli howpsuzlyk resmiýetlerine ýurdun çağında internet ulgamyndaky maglumat çeşmelerini çäklendirmek islerini kämilleşdirmegi tawsyrmagynyň ýa-ni ýurtda internet üçinçiligi hasda erwetleşdi. Kä halatlarda uzakly gün elýetersiz boldy. VPN Türkmenistanda interneti kadal girmek we web sahypalara sol sanda pitiklenen maglumat çeşmelerini girmek üçin ýeketäk mümkinçilik berýär. Sol bir wagtda soňky döwürden bäri türkmen howpsuzlyk gulluklary VPN ulanýanlary we onu gurnap berýän usullary hem basyşlaryny artdyrdy. Türkmenistan dünýäde iň haýal we iň gymmat internetli ýurtlaryň biri bolmagynda galýar.